Hemejäze salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 232-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, gowum ýagdaýlaryňyz bu bölüm siziň wagtyňyzy aljak gel, göni täzeliklere başlajak. Klip täzeliklerine başlaýat Azat Dönmez bilen Aýda Ýözdüň oglanlar klipim aýdymam gaty gowulupdyr. Azadyň aýtgan ýeri ýumşak rock stilde bolup duran gaýyp. Wah min howada gözlerime bakanda min howada sen ýanyna baranda min howada. Indiki täzelik selwi tokly jogap bilen Muratdan diýme. Bollu maňa sen ýok diýme. Söýme ýüregim ýok diýme. Saňa ýok diýjek bolsa söýme. Inni maňa söýýän diýme diýme. Dostlar, arada Maxi Tuwakfym täzelik ödürledi, suraty düşeli. Me pursat galyp bilmeýär ýatda. Emma galýar şol köneje suratda. Kim yatlar yat yurtta, kim aşk. Merdan Hudaýkuliýew feat Esper Dymýan. Cover täzeliklerine gelenmizde Begenç Öre Bela mısın başıma adlı iki dilde aýdym çıkartdyr. Bela mısın başıma neden çıktın karşıma, vicdanın yok mu senin, bak gözümün yaşına, ömrümü verdim sana, sen kadrımı bilmedin. Serdar Çarif'in dinleyicileri üçün bir näçe täzelik. Züleyha Kakaýewanyň dinleýijileri üçin konsertden bir näçe täzelik. Tesirleri üns berýän köp tesir Guganyň sorawyna jogap berjek bolýar. Hani men üçin ýazylan tesirler azallyla. Onda Guganyň geçen sorawynyň ýeňijisi kimkä we täze sorawy näme? Hemmäňize salam dostlar. Geçen sapar berilen sorawyň jogabyny Tirkiş Jumamuradow diýen agzamyz bilipdir. Tirkiş bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze sorawy dinleýäs, täze soraw şeýle açykarna näçe ýumurtga ýyp bolýar. Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, öňke düşmýärdi meň adymdan 50 manat. Onda näme? Ýöredik. Empo şarjona Rasim Gelliýew bilen naşlaýar ýaşlar. Wagtly ýaşan, ýaşan günümi. Owadynja şeýlemeň deşdi. Yine bir empo aýdymy Şahzat Gulmuradow bilen Murat Tagandan Derdime derman. Bir derdime derman, biri menden de beter soýurul. Bir günlük emma somunu şenlik men bilen alar. Bir derdime derman, biri menden de beter. Instagram dünýäsinde täzelik Söhbet Jumaýew özüne meňdeş bir oglan bilen täze çıkarjak aýdymyna bir bölek paýlaşypdyr. Yine bir bet täzelik Didar Nurberdiýew öňkaýdan aýdymyny Mustafa Ceceli bilen täzeden aýdyp täze klip düşürýärler. Sevgili arkadaşlar, Sana Yandım şarkısı için Didar'la beraber şu an klip çekiyoruz.
çok kısa bir süre sonra sizlerle buluşturacağız. Ortamımız da şahane. Indi gelýäs iň gowaran şarjyklarymyzyň biri könleri ýatlar şarjymyzy. Menim pikirimçe bu aýdymy hemejämiz eşitdik. Kerim Gurbanaliýew bilen Gülşat Gurdowa Bagyt aýdymy. Ýigitiniň bugün bagtly günüň bagyt getirsin saňa açylan gülüm. Gözüňe doşup toý tutýan baktı olsun her gecelerim her günüm. Benim sana ardı ediyen yürekti, şu aydımı bahşedildi yüreğine, sevgilim. Yine bir könler ýatlaly Söhbet Kasymow bilen. Yoluma güller düşem o, ayak tozumu oşam o. Tapılar lağıl gökür dakan, yine gönlüm bana bakar. Yoluma güller düşem o, ayak tozumu oşam o. Tapılar lağıl gökür dakan, yine Indi gelýäs tesirleri okuma şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Üýt Göşük ady bilen gepleşip gülýär bolupdyr. Hemmejaňyza işleriňizde üstünlük köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Roz geldi. Kavkazdan salam meditama altın malası her hepde görýäs. Gepleşiňiz gaty gyzykly like mesele däl gowjal barýan köp spasiba. Yine bir tesirimiz, yine bir kışkadı bilen salam meditama altın saç altın kız predaçılanda din üstünlük Azerbaycan ilinden Türkmen ilime salam yollayan bizden hem size ullokan salam. Yine bir tesirimiz Ruslan Mustafaev. Salam altın tekrar terimizde Türkmenlerden salamlar. Döwletcan Ýaşmuradow bilen gepleşi gördük. Indiki gepleşi Murat Morla bilen bolsa bize için kızıklı bolardy. İşleriňizde rowaç Ruslan. Tesiriňiz üçin köp sag bolun, nesip bolsa. Indi gelýär soňky tesirimize Belenç Maksadow. Söýgüsini gazanan halkyň Jeytnur Gaýmow altyn. Meditama biziň bilen müştaklaryňyz siziň bilen hezirler edip dinleýäs, asla habarsyz galmaýas. Belenç Maksadow. Käbir müştaklarymyz şeýdip goşgy ýazyp bizi hasem beýenýärler. Köp sag bolun. Dostlar, Söhbetçimaýew täze aýdym çykarjak diýe we şoňa da siziň pikiriňiz gerekmiş. Aýdym näilirek we näil temada bolsun, tesirlerde öz pikirleriňizi hökman belläň. Onu näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna gelýäs. Like basynamasaňyz, basmadygan bolsaňyz men siz bilen sagollaşaýyn. Indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Täze dyrnak etdim gördüm. Odan gaty gowulupdyr. Näme bildik, indi şuňa birden diýin şunu, diýin. Diýip bilişiňizden, diýip bilmeýärler. Soraglar, azallar we tesirler. Ha, telefon şekli gitme. Başga? Bu görüntü telefonu. Aşağı tut. Pon görünümü? Nätäden aýtmaly meni? Dostlar, Söhbetçimaýew täze aýdym çykarjak diýe. Alo. Allah bol jiplem. Yakın günlerde nesip olsa. Çatan kesdik. Ne sen vraç mı? Ben o. Kadın doktor olsana sen mediporluk. Çekers eders. Söýgüsün gazanan halkyň Jeytnur Gaýmow altyn. Men näme insany? Men birinji goýmaly. Jeytnur insan goýmaly. Senin adın birinji adam olsa ismi bolmaz tabii. Näle? Söýgüsün gazanan halkyň altyn Gaýmow
Zeytinur. Deysen bolmaýar. Şimdi İşin bileti ku. Daşolçuda öğrenýän aty lewapça, universal, özbekçe fark etmiyor. dalda bilmiyorum. Yine dilini aldım. Täderiklerden habarsyz galma